Bizim güllä besýän döwletimiz dünya medeniýetiniň ötüşinden hiç haçan ýyda galmalylar. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Yok kızlar. Bizim bağımızın kurması. Yok kızlar. Bu bağımızın bileleri bakçı olay mısın? Türkmen halkynyň asyrlar boýy gadanan medeniýetiniň, sunuwatynyň, halkyň arasynda ýaşama bilen dören nepi sunuwatyna halk dörejiligi diýilýär. Halk dörejiligi hemde folklor biziň milli mirasymyzdyr. Bu sunuwat dünýä belli sunuwatymyzyň biridir. Çünki halk dörejiligi halkyň akaba geçmişini toy aýdymlaryna, lälelerde, muňjugatlarda, hüwdülerde jemlemek bilen bir hatarda ol asırdan asıra nesillen nesile geçip gelýär. Türkmen gözeliniň içki duýgusyny gyýyp ümesini açmak nepis täp bilen biri bolupdyr. Türkmen folklorynyň iň köp aýdylýan görnüşi gyýyp ümesini aýdylýan lääleler, hammallar, muňjugatlardyr. Gönden göni öz duýgusyny beýan etmän, eýsemde muňjugatlara, lälelere geçirmek gyýylar arasynda gadymdan ýoň bolup galypdyr. Şol folkloryň içi bilen watan waspyny ýerine ýetirmek, öz halkyň geçmişde gadananyny beýan etmegen möhüm wakalaň biri bolup durýar. Türkmen toyu bagşysyz, gyýyp gelinsiz, döwüşsiz, hammalsyz, lälesiz, kuştepsiz bolmandyr. Türkmen toy edenne oğlan goğlu, depeden depe, düzdün düzü davarasy dağa aşıpdyr. Sesi yağı çen yaljar çenjary, owadan owa, kentden kende ýaň salypdyr. Toyu ýakyndan uzakdan myhman gelipdir. Eşitmedim diýmäňle ho. Bugün pelwanaga uludan toy tutjakdyrlar ho. Bu tutuljak toýa uzakdan ýakyndan bagşy sadanlar. Aýak oýnatjekler. Belli dile çeper wäşilerimiz geljekdirler ho. Çıraksız garawymyň sadak selinli ýaýlalaryndan gelen myhmanlar öz sungutyny görkezipdirler. Venanlar arasynda çapak, çemçe, dep heşelli ýaly rakslar ýoň bolupdyr. Ol tanslary adatça ol şiýaly ýaşly venanlar ýerine ýetiripdirler. Türkmen gelin gyýyzlarynyň gülälekli läli reyhan baharlara deňelýän edep ikramy, namyslygy biziň halk dörejiligimizde, folklorymyzda bezek berýär. Türkmen gözelleriniň ýürek owazy lälelerde, gyýylan durmuş guranyny, gyýyp ömelerini, kuştepdiler bolsa, toýlarda gadim geçmişimiz bilen baglanyşykly taryhymyzyň gatlaryny özüniň mazmunyny tapanlar.
Türkmen tebigatynyň çigillemleriniň ýysyna beýhuş howasyndan dem alan her bir insan bahar howasynyň üstü bilen gyzgyn türkmen salamyny duýar. Her bir halkyň halk dörejiliginiň üstü bilen şol halkyň medeniýetiniň derejesini bilip bolýar. Türkmen halkynyň ruhy hazinasynyň açary türkmen folklor sunwatynydyr. Özgörýän beýik ýurdum gyzyl gülleri gyzlar. Özgörýän beýik ýurdum gyzyl gülleri gyzlar. Ay gyzlar, aýagyny taýgylar. Aşyk oglan garaşýar, hani ardy gül gyzlar. Aşyk göwni synmasyn, geldi ardy gül gyzlar. Gyzlar, ay gyzlar. Bulara ýüregindäki jany ırlagaýdy. Bu ýerde birege ýomak atışmak bilen birlikde ýomak atışmasy oglana gyzyň häsiýetini, gyza oglanyň häsiýetini açyp görkezmäge mümkinçilik beripdir. Vay bo! Yigitler! Ho! Abbalan ama demiz zagara bisiraro! Gyzlar, aýagyny taýgylar. Yigit sabry suwolly, ardy gülnir degýlar. Yigit sabry suwolly, ardy gülnir degýlar. Yol verin, bir de ihtiyar verin. Leppeydik sizlere, bağışa dutarı verin. Kelpek koyduk sizlere, bağışa dutarı verin. Leppeydik sizlere, bağışa dutarı verin. Bağışa dutarı verin. Gyzlar, görüyormusunuz buları? Yigitler, leppeyden oyun olmaz, guğru söze gyz olmaz. Bağışyňyzy göreli. Bu ýomak atışlykda, bu özara beýleşikde ýigidin hünäri iň täsirli zat hasaplanypdyr. Şeýdibem aşyklar bir-birini häsiýet arkaly tapypdyrlar. Hanardy gülüm, takadım ýok, pynhan äň etme. Gül roýuňa sermes diýläp näz etme. Yakma näzlim, yürek bağrım köz etme. Gel seni Türkmenistanyň Demirgazygyna ýerleşýän Ilat üçin kuş tepdiler has hem mahsus. Kuş tepdileri esasan toy jemlerini aňladýar. Ýagny türkmen toýunyň jemi kuş tepdali jemlenipdir. Kuş
deptiler gelip çıkışı boyunça ýagny taryhy nukdaý nazardan zikirlen bir görünüş bolupdyr. Kuş deptisini uly ýaşly erkekdir aýallardan başlap körpe çağalara çenli depmäge mümkinçiligi bolupdyr. Atmeni fa'atan yıkıldı almadı bey kuşu oleyip almadı bey kuşu olup ayo ya yo savnangay Allah ya atmama ya ya yo savnanga Allah say arımma ya ya Allah bu bana demi ya savruka yarım yer ya savruka yarım yer Ayvanın yollarında yantağın toplarım. Tebigat hadiseleri bilen bağlanşykly wakalary halk dörediçiligini beýan etmek türkmen halky üçin buýsançly zatdyr. Mysal üçin balykçylara garaşmak, olaň ýoluny çykyp ýagşy dilek etmek, deňiz guşlarynyň sesi bilen tebii wakalary bermek folklor sunwatynyň aýratyn gözellik hasaplanypdyr. Türkmen gözelleriniň güne bäs edişýän görkü, olaň ilk hünäri, edebi ikram bilen baglanşykly halk dörediçilik eserleriniň döreýişi ýaly, olaň söýgüsi hakda ören ajaýyp halk dörediçilik eserler döräpdir. Ol eserler türkmen gyýdynyň häsiýetini, agrarly, namusly, wepalygyny öz içine alypdyr. Tarihi yüzlensök türkmen halkynyň geçmiş tarihinden söz açýan rowayetler bilen baglanşykly halk dörediçilik eserleriniň bolanlygy bize mälimdir. Ol bugünkü halkyň öz tarihi bilen biziň gündemimize gelip ýetipdir. Rowayetler sinen nusgalyk halk dörediçilik eserleri bugünkü halkyň aňyny öz gözelligini ýitirmän ýaşaýar. Munyň özi türkmen halkynyň öz geçmişini goýan sarpatyndan gelip çykýar. Gör wagt türkmen halk dörediçiligi rowayetde nähil janlanýar. Aşyk ýigit niredesin gaýdylar galasyp ýolu rowana boldy. Al ýürep, köp ýürep, ahir soňy baş asman etip duran büyük bir kala gördü. O kalany görmeli göz gerek. Tarif etmeli siz. Ya yigit, kala yemek külkünleşti. Tağından mat gördü. Solun mat gördü. Dırmış gördü. Bilmedim ayol. Savyrsız ekelinenim. Kaysın sen. Yererdi. Onun yank yigit,
kardeşinin aylanıp gördü. Kala giren çeşme gördü. O zaman etti. Özüm dürtəvədi, çeşməyə qarşı vurdu. Dil qalan orta urku deyilənə, yank yigit peyda oldu. Beybe. Almadır narlar. Üstedir kovun. Kim kapı bağla yeyesin? Aşık yigit at yürep, köp yürep, Şahid'nin erem bağına yetir düştü. Vay kıylar avru kıylar getirin kıylar Durun! Vay kıylar bir bizim bağımızın alması olaymasın. Yok kıylar bir bizim bağımızın vurması. Yok kıylar bu bağımızın bileleri bakçı olaymasın. Vay kıylar gelin şu yigiti kulağın bibimin kuluğuna gidelim. Şeýdirem gaýdylar, aşyk ýigidi Şahydynyň huzuruna tarap alyp ýola düşdiler. Şeýdirem aşyk ýigit Şahydynyň huzuruny häzir boldy. Näme düşdüm bu bağa? Kuş gelse qanatından, ulan gelse toynondan diýlerini eşitdin. Bana hol qalada yaşayan gerçek pelvan diyerler. Gerçek pelvan? Men sizin bağının almadır narlarının, pistedir hovlarının, zom dam duran balından sorayım. Hemen öz münasip yarın tapayın dikkelendir. Yer onsam, bari kelmi sen bak. Ne ağıylar Gülay'ımın asını, İlkayın darayın kalam asını, elimden aldırıp akıl huşumu yürecime çekecek, gödel naksını. Be buyurdun yeterce düğüne. Görümde mülkün var mı? Ya altından taktın var. Gödel gıydar, körümde mülkümem yok, altından tahtımam. Dilimde namam ama, kolumda da faalım. Hanımın hayrı, o adına beşleri. Zanının sağlığı. Şeýdirem aşyk ýigit 5 kelime söz aýdar boldy. Şahydynyň enekesi bu ahwaly görenni akly hayran bolup gaýdylara tarap etek alty ýeň ýerde bolup algap gaýtdy. Sen bağımıza giripsin. Gül kamatlı periyle mütiripsin hanım. Yiripcan! Yiripcan olup yürüyebildim. Her sizin ama. Yarım ol yardağı çıkıp sen bu kalamızın perisine öğlenmekçi olsan onunla sen şu kalanın şertini yerine getirirdin. Havva şertin. Aşyk ýigit wakany gurrun bermek üçin derrew öz ýigitleriniň ýanyna çapyp gaýtdy. Gelibem demine ýetmän husny jemalyň gözelligi barada olary öz görenlerini beýan etdi. Bağların dillerini evli ballar gördüm. Aslımı ayan ettim, bir gördüm. Yine kefi.
öz dəvini ayan etdi. Näme diýdi? Hey yigitler inha şygaladan han ha şalgala almanın malli. Ay qaraz kimde kimin alması barıp yetse öz haynat tüyün yarı öylenip bilya deydiler. Ay qaraz yigitler almana aylat bulmalı, gödelen faydap tüymeli. Oh, giyiyor maşını. Düşmez ben almam. Ünlü hadiyen alma. Vay bu kellen kasada duruver. Aho sen almam ben bağdı etmedi ha. Hay. Çep bekleyin, çep olmadı. Aho Halipa. Özünden alman gayrı yaptın ama ismetsin. Ey! Pelvanım nesline de yol verme yükler. Çekilen böyle koknaya mı fırlaydın oradan? Bir değil salmana oymadın be. Ay Halipa, Şiitler galasından Kıyılar galasını almadın mı Ali? Ne? Kulli almadın mı? İyi sen bana nokmayın. Bunu alma Kıyılar galasına barıp düştü. Öyleli mi diye? Kullan gittir. Bol. Öyle yerekinin geçiyle. Geç hayır. Deme Halipa orada düşüyor. Geçme Halipa. Bol Halipa, bol. Düştü mü? Geçti. Aha Halipa. Sen onu alma. Kıyılar galasına geç. Dövlen galasını için ya. Hani ne oğlunda aşkıydım mı var Ali? Sen yer vakali. Almayalım. Ya bir var senin medet. Şu almamı aylayın var yesin yarın. Aşık yigidin zyňan almasy şah yzynyň eline düşdi. Şeýdilen bu aşyklar hakdaky riwayet halkyň aňyna halk dörejiligi bolup galy berdi.